Lebap vilayetinde karantin çeklendirmeleri ykdysady kynçylyklar sebäpli ýaşaýyş durmuş şertleri ozal hem yaramaz bolan ilatyň gün güzeranyny hasta kynlaşdyrýar. Türkmenabad şäherinde karantin çeklendirmeleri derarly müňlerçe adam gazançsyz galýar. Garabadarda dollaryň bahasy aşaglasa-da hususiýetçilerde ýokary bahalar saklanýan mahaly ilata paýlanýan subsidiýalenen azyk önümleriniň käbiriniň möçüri azaldyldy. Bu habarlaryň arasynda dilekçilik edýän adamlar, hususanda kiçi çağaly aýallar köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Indi 3 hepde golay wagt bäri diňe Türkmenabadda müňlerçe adam işsiz otyr. Bu adamlar hususy işler bilen meşgullanyp öz günlerini özleri görýärdiler. Meselem Türkmenabadda 100den gowrak tikinçilik sehlary, dellekanalar, gözellik salonlary, garbançhanalar we beýleki hyzmat kärhanalary bir wada yapyldy. Bu ýerde işleýän adamlar döwletden aýlyk almaýardy, ýöne döwlete salgyt töleýärdi. Häzir eklenşsiz galan müňlerçe adama döwlet tarapyndan hiç ýyly kömek berilmeýär diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran ýagdaýdan habarly çeşmämiz 17 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak Lewapda COVID-19 hadisalarynyň möjeme bilen awgustyň ahirinde Türkmenabadda we tutuş vilayetde bir karantin çeklendirmeleri girizildi. Söwda nokotlarynyň, hyzmat kärhanalarynyň, meçitleriň hemmesi diýen ýaly yapyldy. Azatlyň habarçylary açyk galan sawnyjy dethalaryň biri bolan Gök Badaryň hem çeklendirilen iş tertibinde işleýändigini habar berdiler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Türkmenabadly dellekany işgärleriniň ençemesi häzirki wagt özleriniň dogan garyndaşlaryndan alan qarz pulunyň hasabyna ýaşaýandyklaryny aýdýar. Ýöne olar bu serişdäniň ýene bir hepde ýetip ýetmejeginiň gumanydygyny belläp, ondan soňra nädip gün görjeklerini bilmeýändiklerini aýdýarlar. Köp adamyň qarzalary ýaly tanyş biliş ýa-da dogan garyndaşam ýok. Galy berse-de adamlaryň aglabasynda qarz berer ýaly üýşürip goýan pulum ýok. Adamlar jaý kireýlerini nädip tölejegini, ertir näme çörek iýjegini alady diýerler diýip Türkmenabadly dellekany işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda valutanyň gara bazarynda dollaryň bahasy ýurdun käbir beýleki sebitlerinde bolşýaly Türkmenabadda hem arzanlady. 17 sentýabrda şäheriň gara bazarynda 1 dollaryň alış-çalış bahasy 28 manat 60 teňe töwereginde bahalanýar. Habarçymyz dollar arzanlasa-da bazarlarda haritlaryň öňküsýaly gymmatlygyna saklanýandygyny aýdýar. 1 kilogram etiň bahasy 80 manada çykdy. Bir aýyň dowamında da hiç ýyly et ýemeýän, çağlaryny azyk bilen kadaly üpçün edip bilmeýän maşgalalar sanardan kän diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bu aralykda Lewapyň häkimetleri ykdysady kynçylyklaryň, pandemiýa çeklendirmeleriniň we gymmat bahalaryň arasynda ilata paýlanýan subsidiýalenen azyk önümleriniň käbiriniň möçürini azaltdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä indi döwlet dukanlarynyň işgärleri ýaşaýjylara 500 gram şeker we 500 gram tüw paýlaýarlar. Döwletiň subsidiýalenen bahasyndan ilata satylýan bu azyk önümleriniň her biriniň muktary öň 1 kilograma barabardy. Bu önümleriň ýany bilen bir sany ösümlik ýagy we bir sany towuk berýärler. Ýaşaýjylar bu önümleriň ýany bilen 2 gutu kükürt we bir sany möhleti geçen şerbet suwuny hem satyn almaga mejbur edilýär diýip Türkmenabadly ýaşaýjy belledi. Habarçymyz ilatyň durmuş şertleri barha yaramazlaşýan şu günlerde dilekçilik edýän adamlaryň hususanda kiçi çağaly aýallaryň köpelendigini hem aýdýar. Olar öňkülerden tapawutlykda indi banklaryň, bankomatlaryň golaýynda dilekçilik edýärler. Dilekçileri esasan Gök Badaryň golaýyndaky Türkmenistan we Halk banklarynyň töwereginde görse bolýar. Olar bu ýere adamlaryň pulny atlaşdyrmak üçin barýandygyny bilýärler. Bu ýerde 3-4 ýaşlaryndaky çağalary bilen baran dilekçi aýallary görüp hasta erwet bolýarsyň diýip Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri ne ykdysady kynçylyklary ne de ýurtda Covid ýokuşmasynyň hasaby alınandygyny boyun alýar. Şeýle-de bularyň ilata ýetirýän täsirleri barada hem hiç ýyly mesele gozulmaýar.